Hojapil obaty bir näçe tebigi geň taňlyklara baý bolan gözel günjek. Berdäki täsinlikleň iň bir haýran galaýmallarynyň biri dinozawrlaryň aýagylar saklanyp galan meýdan Plata. Giden bir meýdanyna doňk galan aýagyllary inni näçe asyrlardan bäri onu görenleri bu nähil janlaryň aýagyllary hadimäge mejbur edip haýran galyp gelipdir. Adamlaň herse bir zady çak edip dürli riwayatlar döredipdirler. Olaň käbirini äpet janlarlaryň aýagyllar gorkudypdyr. Bulary belki agdyndan ot çykýan ajdarhalar gallaranyr diýip oýlanypdyrlar. Yüzünde aýagyllar doňk galan daşlygy Platany öwrenen alimler aýagyllarynyň gadim sulugynyň ýagny dinozawrlaryň goýup giden awtograflary barmak ýyllardygy belli boldy. Ol ýyllary ýalpak kinarly deňizleň ýakasyndan ýürek geçen äpet janlarlar galypdyrlar. O wagtlar köýtünnagyň ödem dünýäň ýadyny oýunyna ýok wagty. Mundan adından 150 milyon ýyl ozal bir ýamki geologik asyrlarda bolup geçen bolmaly. Wagtyň geçmegi bilen dinozawrlaryň aýagyllary gatap galyň çökündüleň astyna galyp milyonlarça ýyldan soň bolsa yer gabugynyň süýşmegi netijesinde ýeriň ýüzüne çykypdyrlar. Gadim döwrüň suluganlary beri basgylama kemin goýmandyrlar. 2500 dönem köp aýagyllaryny galypdyrlar. Yer gelende şeýle ýylyň Portugaliýaň we Mongoliýaň çäklerinde de tapylandygyny. Ýöne sany we aýagyllarynyň mese mälimligi taýyndan olardan köýtün nagdaky aýagyllarynyň has aýyl-saýyllygyny aýtmalar.